Düýn atawatymyzda Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni uly dawara bilen gutlandy. Ýurdumyzyň diplomatik gullugynyň hünär bayramçylygy münasibetli halkara maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutuna halkara parahatçylyk we ynanşmak geli. Halkara gatnaşyklary berkitmekde diplomatiýanyň ornatly halkara ilmi maslahat geçirildi. Oňa ýurdumyzyň diplomatik gullugynyň wekilleri, daşary ýurtly ilçiler, halkara we sewit guramalarynyň ýolbaşçylary, professor, muallimler hemde talip ýaşlar gatnaşdy. Atawatan media topary bilen bir hatarda yerli we köpçüliklerin habar beriş serişdeleriniň wekilleri hem maslahada okuýjylar köpçüligine giňden açyk görkezmek üçin iş alyp bardy. Diplomatik işgärleriniň hünär bayramçylygy münasibetde guralan halkara ilmi maslahatyň çäklerine sergi geçirildi. Oňa Türkmenistanyň iş alyp barýan daşary ýurtlaryň ilçihanalaryň hemde halkara guramalaryň wekilhanalary gatnaşdy. Türkiýe bilen bir hatarda Saudy Arabistany, Liwiýa, Pakistan, Amerikanyň Birleşen Ştady, Özbegistan, Gazagystan, Kyrgyzstan, Katar, Italiýa, Beýik Britaniýa, Iran, Belarus, Ermenistan, Gruziýa we Azerbaýjan döwletleri bilen bir hatarda Birleşen Milletler Guramasynyň düzümleri, Ýewropa howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy ýaly iri halkara guramalaryň wekilhanalary sergi diýwarlyklary bilen çykyş etdiler. Türkmenistan bilen işçän hyzmatdaşlyk alyp barýan bu döwletler öz diýwarlaryny, öz ýurtlarynyň milli gymmatlyklary, syýasatçylyk hemde ykdysady ösüşleri barada gymmatly maglumatlary gatnaşyjylaryň dikkatyna ýetirdi. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary, Daşary işler ministri Raşid Meredow dawraly maslahata gatnaşyp, maslahatyň öňsirasynda sergi diýwarlyklaryny aýlanyp gördü. Hemde ilçiler bilen gysga wagtlyk söhbetdeş boldy. Soňra halkara ilmi maslahat geçirilip, onda edilen çykyşlarda Türkmenistan döwletimiziň halkara gatnaşyklarynyň hasy ösmegine, ýurdumyzyň dünýä giňişligindäki awraýynyň ýokarlanmagyna, gönüktirilen parahatçylyk söýjülikli, ynsanperwer daşary syýasatynyň möhüm urlary barada çykyşlar diňlenildi. Halkara hyzmatdaşlyk we onuň wajyp aýratynlyklary babatda ýurdumyzyň dünýä giňişligindäki işçiligiň ýyl saýyn artýanyny bellemek gerek. Döwletimiz dürli ýurtlar, halkara guramalar, ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasy bilen ysnaşykly gatnaşyklary iýgiderli puhtalandyrýar.